Ukraina 24 Ağustos'ta Orsiýetin sebäpsiz ýere başlan 6 aýlyk urşunyň dowam etmegini, 10 miňlerçe adamyň öldürilmegini, uly maddi ziýan çekmegine garamazdan Moskwanyň agylygyndaky Sowet Soýuzundan garaşsyz bolmagynyň 31 ýyllygyny belliýär. Garaşsyzlyk bayramyny allym merdimli söwüşleriň arasynda bellemeli bolan ýurdun prezidenti Volodymyr Zelenski Ukrainanyň Rus goşunlary bilen soňuna çenli söwüşjekdigini aýdyp berk wada berdi. Moskwanyň bu fursatdan peýdalanyp raýat we hökümet deskalaryna zarar urmak ähtimallygy baradaky duýduruşlaryň arasynda Ukrainanyň paýtagty Kiýewde we beýleki bir näçe uly şäherde köpçüliklerin dawaralary geçirmek gadagan edildi. Prezident Volodymyr Zelenski Ukrainalılara eden giýjeki video ýüzlenmesinde olaryň garaşsyzlyk bayramyny we Rus prezidenti Vladimir Putin'in 24 fevralda ýörüýte harba operasiýa diýip başlan urşunyň ýarym ýyllygyny bellilenlerine ören hüskar bolmaklaryna çağırdy. Ertir hemmemiz üçin möhüm gün. Gaýnansak da bu biziň duşmanymyz üçin hem möhüm gün. Biz Orsiýet tarapyndan edilmegi mümkin ýigrenji provokasiýalardan we erekimsiz hüjümlerden äga bolmaly Zelenski garaşsyzlyk bayramynyň öňünden aýtdy. Washington Orsiýetiň bayramçylyk gününi gawatlap Ukrainanyň raýat infrastrukturasyna we hökümet edaralaryna has güýçlendirilen hüjümleri edip biljekdigini öýdürdi. Şu aralykda Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş ştaby 24 Ağustosda Orsiýetiň Ukrainanyň dürli ýerlerindäki raýat deskalaryny nişana almagy dowam etdirýänini aýtdy. За ці 6 місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий. Şu 6 aýyň dowamynda biz taryhy ýütgetdik. Dünýäni ýütgetdik we özümiz hem özgörtdik. Biz özümizi syýlap, hormatlap başladyk. Biz islenlik kömege we gollaga garamazdan biziň garaşsyzlygymyz üçin bizden başga hiç kimin göreşmejekdigini düşündik. Biz birleşdik diýip Zelenski 24 Ağustosda Orsiýet bilen arada kurşun başlanmagynyň 6 ýyllygyny gawat gelýän garaşsyzlyk bayram münasibetlerden ýüzlenmesini aýtdy. Biz üçin siziň nähili görnüşdäki goşunuňyzyň bolmagy möhüm däl. Biz üçin biziň topragymyz möhüm. Biz soňuna çenli söwüşersip ol sözüniň üstüne ýetirdi. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Ukrainanyň garaşsyzlyk gününe gawat ýiberen video ýazgysynda Ukrain ýaragly güýçlerini taryplady we öz ýurtlar üçin söwüşip wepat bolan ýa-da yaralanan Ukrainalılara, öz ýurdunyň azatlygy, öz ýakynlar üçin söwüşýän ähli Ukrain erkeklerine we aýallaryna hormat syýlagyny bildirdi. Siz näçe wagt gerek bolsa NATO'nun gollagyny şonça da uzak wagt bil baglap bilersiňiz diýip olaýtdy. Ukrainler we dünýäniň köp bölegi Rus goşunlary Moskwanyň ýörüýte harba operasiýa diýýäniniň başyna ýyla çekilmäge mezur edilip, Kiýewiň syýnmagynyň öňerlerinden soň urşuň uzaga çekmegine taýýarlanýar. Günbatar harby çeşmeleri Rus güýçleriniň häzir Ukrainanyň günnäger we günorta sebäplerini edýän hüjümlerini känwer ilerleme gazanyp bilmeýändigini aýdýarlar we bu söwüşleri 1-nji jahan urşunyň haýal, ganly we surnukdurucu söwüşleri bilen deňeşdirýärler. Uruş başlanaly bäri takminan 7 milyon adam Ukrainadan gaçyp çykdy. Günbatar ýurtlary bu agresiýa sebäpli Orsiýete garşy maliýe we tehnologiýa gadaganlyklarynyň giden tapgyryny girdi. Awtomobil önümçiliginden we maglumat tehnologiýalaryndan başlap syýahat gadaganlygyna çenli öz sınalýan sanksiýalar ýurdy ullokan çökkünlügi terdi. 44 ýaşly Zelenski Ukraina ýeten kıyın, agyr täsirleri boýnaldy. Ýöne biz öz ykbalymyz üçin göreşip yumruklarymyzy berk dugduk diýdi. Що для нас кінець війни? Раніше ми говорили мир. Зараз кажемо перемога. Her bir täze dogan gün biz üçin ýan bermezligiň täze sebäbi bolup dogýar. Sebäbi başdan geçiren munça gowgamyzdan soň biziň uruşyň soňuna çykmalygy hakymyz ýok. Biz üçin uruşyň soňu näme? Biziň parahatçylyk diýärdik. Inne biz ýeňiş diýärsip ol aýtdy we uruşyň Ukrainanyň ähli ýeri şol sanyny günnägerde Orsiýet tarapyndan gollanýan separatist sewitler we 2014-nji ýylda Moskwa tarapyndan bir kanun basyly bolan Krim Kiýewiň gözegçiliginde bolýança gutarmajakdygyny hem sözüne goşdy. Biz öz ellerimizi diňe bir gezek, ýeňişimizi belleň wagtymyz galdyrarys.
Bütün Ukrayna şeyder, sebäbi öz yerlerimiz we öz adamlarymyz wawatyny söwda etmeýär diýip olaytdy. Biz üçin Ukrayna tutuş Ukrayna. Hiç hili egleşige ýa-da alalaşyga gelmeden ýurdun 25 sebitiniň ählisi Ukrayna. Biz bu sözleri egleşik, alalaşyk sözlerini bilemizok. Ol sözler 24 fevraldaky raketalar bilen ýok edildi diýip Ukraina prezidenti özüniň garaşsyzlyk güni münasibetli çykyşyny aýtdy.